Salam, gadırlı vatandaşlar. Yeni sizin bilen men Murat Kurbanov, DVT lideri. Men şu öpleşigimde sizin bilen iki zat ulaşacak boldum. Birinjiden şol meýerlik bilen roz geldi, çöliýiwim çykany has bilenlerdi meni sebäbi. Şuň iň esasy bilenlerin zady serdin meýerlige. Edim mertçe ýaly aýtdy. Ine meni tutsa etselerim, Türkmenistany verselerim, men soralarym beren diýip tuğulum mertçe ýanky ýagdaýda özüni görkezdi. İkinci adam ator bellek geçesimde tapawy ýok haýsy toparyň lideri, tapawy ýok haýsy aktivist. Hemmemiz ýanky şularda goşulyp gaty çalt ýagdaýda ine ökoglan kyn ýagdaýlardan çykýar. Ine şu ýaly bolmaly. Sen eşitdiň bir ýerde türkmen kyn ýagdaýda biz baryp kömek etmeli. Bizim başga ilajymyz ýok. Şol ilajymyz gaty bir bagly bol. Eger şonu etmesek kim bolmaýar. Şonuň üçin niýede eşitdiňiz, niýede görseňiz bir türkmen gaýy sakladym ýa ýene orada etdimi baryp sormaly, näme esasyna. Anda men şu ýerde şaýat inim dogun näme gerek, näme kömek menden diýip aýtmaly. Ine şu zatlary biz hökmany etmeli. Ýa-da bir munt men bir swýazymda bir problem bar, bir munt ine peýda boldy. Indi ýene bir bellek geçek zadym. Ine şu ýerde bizim ýuwaş-ýuwaşdan agbyr bolup başýany görünip başlady. Bul gaty bir hadisa, sebäbi egerde biz şol kynçylykda birleşmesek, biz haçan birleşeriz? Bizde başga bir alaç ýok. Şonuň üçin kynçylyk bolýarmy ýa görüşde bolýarmy biz birleşmeli. Biz hökmany ýa stroýlap ýöremeliler. Bir-iki ýylyň elimizden tutup ýok. Ýöne şol gidýän görüşimizde biz bir-ekler wagtymyz birden birikleri onsoň ýanky egerde şuň manysy ýok bolsa gyrarak çekilip her kim öz ýolundan ýöremeli. Ine şu ýagdaýda biz şonu gördük tuğulmy her kim öz goşunyny goşdy, onu uly bir agyr mesele iş ýok. Dogrudan aýtsak. Ine birleşik barada men aýtsam biz birleşirli. Biz ýöne siziň birleşikdiň ýa bir stroý ýaly ýören bir baýdak goýun öňüne biri bolsun, ýa bolsun. Ol Sovet Soýugynyň filmlerini kelläň gaýlan ýok. Biz birleşikli içimizde. Şo ýeterlik bolýar. Ine men size mysal getireyim. Ine men Amerika bardym. Miting geçirmäne. Şo ýerde bir bizim bir gelinimiz Liwaply meni gujoklap buradaga sizi dinleyen gaty begene sizi golyan zat diýip Olga Charyevnaň topurynyň bir aýaly. Men onu tanamok. Bile çykyş etdik ýanky nimede Washingtonyň beýleki ýerlerde New Yorkda çykyş etdik, zat etdik. Awralja dastoýny öwrem atpardy, menim atpardy. Bu ýaly. Görýärmi? Biz Olga Charyevna bilen şol aktivistiň üstü bilen birleşirdik. Şol ýaly ine Halmas Söýünov bilen ýa Klymow bilen biz aktivistlaryň üstü bilen birleşirdik. Biz birleşirdik. Biz bir ýanky opozisiýon gaýykda biz ýanky birinji etajda bir, ýokarky etajda bir, öňde biri izle, onu tapawy ýok. Uğrumy dogry etmeli. Şonuň üçin ýerlerde ýatýan gaty birleşik bolan wagt ýitirmeň, görüşün. Ine görüşüňizde siz isleseňiz, islemeseňiz birleşämeli. Şonuň üçin men size ýene bir gezek ýanky görüş çagyrýan durmaň. Indi görüş barady. Biz aýtsak. Seredin. Ine ýalňyja men video çykardym.
yankı ors dilinde. Men türlü dillerde çıkarmalı bolyam tebäbi türkmen dili, türkmen content üçin. Bizim yankı içindäki we daşyndaky türkmen grajdanlarymyz üçin. Indi ors contenti näme üçin? Ine şular şu Amerikan pasportuna gitdi, OBS'ye gitdi, Amerika gitdi. Şular üçin. Şularym görsün, biz näme bolup ýör Türkmenistanyna. Tebäbi olar kiçik elementler bile ýöne dolu bilen ok. Şolary da yankı beýan edip durmaly bizim edýän işimiz. Bolmasa yankı Berdimuhammedow bizi garalar, teröristler bular döwletiň bütünligini bozjak bolýarlar diýip ýene aýdarda bizi garalarlar. Ine şonuň üçin biz özümizi renklemeli. Biz demokratiýa işleýär, biz ýarak adamzok, biz halk. Ine şunu men yankı videolarda düşündürýän, onun her hil formaty bar. Men multi formatda düşündürýän sebäbi käbirlerine beýleräk düşünüpli, käbirlerine beýleräk düşünüp, käbirlerine beýleräk. Şonuň üçin men formatlar çalşyr durarym. Ýöne ol görüşüň hilini pesetme. Inni mysal üçin ine şu video çykdy. Şunu häzir men Amerikan pasportuna ýerdim, ýa-ni Fransuz pasportuna, bar pasportlara ýerdim. Meniň ýanymda bir 20-30 adam bar. Bizim grajdanlarymyz, olar hökman dewlet eder, olar aktivist. Olar ýa-ni halna adam dinleýär, onan dinleýär, onuň öz islebi. Kim dinlese şonu dinlesin. Ýöne olar gelip diýär, murada näme kömek. Menem aýdýan şu videony paýlaşyň. Öýler paýlaşýar. Birden birisi bar, men videolarymy 1 minutdan edýär-de TikTokda goýýarmy. Ine olan bir iş. Ine onu informasyon görüş diýilýär. Men size haýyş etjek bolýan zadym. Men videom bolsun ýa beýle kapasam, on hiç il tapawy ýok. Kimin videosu sizin pikirinizçe? Şuna edil bizim halkymyza gowy, haramdaga garşy effektiwni, şonu alın da paýlaşyň. Hemme zady paýlaşyň. Egerde şoň tapawyny bilmesem hemme zady paýlaşyň. Bir informasyon atak etmeli. Bütün dünýäni, dile Türkmenistanyna. Ünsörüm, 2 milyondan gowrak türkmen wadaşynda. Şoň 1 milyony her kim 20 adama paýlaşsa, eýem 20 milyon bolýar şo. 20 milyon Türkmenistanyň içindäki 2,5 halk üçin ol eýem 10 esse преимущество. Ýani diýmek hemme jurnalistler hem ýerde eşitip mesela guluklaryna girýär şu informasiýa. Şonuň üçin biz informasyony ýa-ni görüşde informasyony pole diýär-de ýa meýdança dökmeli informasiýany. Ana men muny dinlämok, men muny halamok, bul DWT beýle prezident boljak bolýar, ýene bir zat, kim muny lider etdi, bir topar biderek sözler. Biderek we manysy sözler. Ine bir $500 nime berjek diýdi, alady. Ol manysyna düşünmän, pikir etmän, aklyny aýlaman diýen bir gowşak adamlar. Şonuň üçin size aýtjak bolýan adam, kimde kim ýüzüni açyp bilmese, kimde kim ýa-ni aktiv hereket etbilmese, sen çopon bolup Türkiýede oturan ýerinde kömek edilýär, uly kömek edilýär. O näme kömek? Bizim videolarymyzy, sylkalaryny paýlaş. YouTube'da, ýa-ni TikTok'da, Instagram, Facebook, Imo, WhatsApp, şu bir tanışyň bolsasyň şolar. Olar görmedi, ol beýleki iş. Ýöne durmalylar. Biz informasyon ýa-ni batyş etmeli. Egerde bütün dünýä bilse, şu haramdagy kimdigini, hakyky ýüzüni bilse, onu bize katman tatmany. Men düşünýärim. Näme? Ine bizim görüşimizde ine özüňizi haramdagyň ýerine oturtup görün. On 2 sany pozisiýasy bar. Birinji, içiniň meýdançasy, içinde ýa-ni watan yalan watan habarlaryň programmasy bilen adamlar ýa-ni 30 ýyllap kelletini agyryp, ýa-ni hakykat aýtman, alap, ýa-ni kult ýasýarlar. Onun içinde bir ýeňilmese, onu ikinji muň ýa-ni meýdançasy, daşky meýdançasy. Muň daşky meýdançasyny özü kontrol etmeli haramdan. Sebäbi daşky meýdançasy içine bağlı bolman muny ýatyryp gitdiler. Gorkýar. Ine şoň üçin OBS, pasorlar,
Belgiýede oturan basor, Germaniýada oturan basor, o beýsen ýygna bolsa ylgap harjy geltip, ýa-ni öňünden jaňjaga edip restorana gidip bulary ýa-ni kellelerini tiýip bizim türkmen opozisiýonlaryna hiç et bilmedi ýaly. Ýa-ni kime pul berýärler, kime tanşyk görýärler, kime işleýän firmanyň üstünden david edýärler. Bunu işleýän. Bir işlemdi. Ine şoň üçin munyň ýa-ni halkara plaşatkalaryna şuň tory olur, serilýän plaşatkada bul gaty kontrol edýär. Ine bir näme etmeli? Ine şuňky material boldygyny OBS hakyny, oň hakynda. Entek olaň maskarasy inni başlady. Görürsiňiz. Biz şolaň maskarasyny bütün dünýäde belledir. Bütün dünýä haramdanyň üstünden gülözüne şolaram ýatlap güler ýalydyr. Men hat ýazdym genel direktor sekretariň OBS-ň ýolbaşçyna. Şolaň ýa-ni içki komissiýasyna ýazdym. OBS diýen birde men size düşündirýin. Şolar ýaly kezzapçylyk içinde bar. Sebäbi içinde Russiýa da bar, içinde türkmenler hem, gazaklar hem. Şol ýaly olar zatga berip kezzapçylyk öwredipdirler Ýewropany. Olar daşy içinde ýürüýte kezzapçylyga garşy bir slujba döretipdirler. Kontrol edýän. Men şola da hat ýazdym, maňa derhol jogap geldi. Ine şu ýaly bir kanun zatlar Ýewropada da bolupdyr. Biz ünsümüz çektirmeli adamlara, ýa-ni jurnalistlara diýdi, beýleklere diýdi. Şonuň üçin biz görüşmeli. Ine şu ýerde men kanun bozuldy, Ýewropeýa men kanun bozuldy. Men şunu bilen Türkmenistanyň näme dediğini, şu giýjatynda ýatlar ýalydim. Şonuň üçin ine men şoňa hat ýazdym, 3 gün garaşýan, jogap gelmese, şu hat YouTube'da ofitsialna bizim çağdymyzda Türkmen halky çağdyn nemesinde YouTube'un kanalyna durur. Hemmeler okar onu. Hemmeler, bütün dünýä. Ol meni ýa suwda bermeli bol, ýa da men onu suwda bermeli bol. Şonu görür. Suwda meni berse, men bütün dünýäni çekerim, ünsüni Türkmenistanyň problemasyny bahana bilen haramdagyň kimdigini tanadan hemmeler. Eger men suwda bersem, onu men ýene de şu ýa-ni Türkmenistanyň problemasyny galdyrýar. Onu jurnalistler ýa-ni uçup gelir. Ine biz şu ýaly informasiýonly görüşler alyp barmaly. Şuňa çelli biz dime uturup gelýär. Men size gön aýdym. Ol 10 sany aktivist kalıp miting edip protest edip ol gowy, ýöne ol ýeterlik däl. Ine adamlar häzir galyp başlady. Häzir men analiz edip başladym. Ine adamlar öz dertlerini aýdyp başladylar. Maňa günle jaň gelýär. Velayetlerden, ýa-ni kanal ýok, suw ýok, ýollar ýok, ol ýok, bu ýok. Häkime barıp häkimleri velaýatyň kyn eýen bidar edipdirler. Näme diýjegini bilen ok. Indi men olara indika edip näme etmeliligini aýdym. Şonuň üçin daşym nakyly adamlar, bizim elimiz bagly Türkmenistanyň nakyly. İnternetimiz elimizde, smartfonumuz elimizde. Jaň et bilýär islen adama. İslen Facebook, beýlik sosial setleri giýip bilýär. Biz ulanmaly. Biz özümüz güreşilmesek, şu sosial setleri göni haramlara garşy urukturmaly. Onda ol bize garşy görüşmeýär. Onda ol bütün dünýä sosial setlerine garşy görüşýär. Mysal üçin imo bolanyny bir diýmedim diýende bir 10 million adama garşy görüşýär. Facebook bolanyny diýmedim diýende bir 300 million adama garşy görüşýär. Telegramda görüşsek, onda diýmedim diýende 750 milyon adama garşy görüşýär. Onun 136 tane diplomady hiç tat. Ananın 1 milyon Türkmenlerden her kim 20 adam bilen gürleşip paylaşsa 20 milyon bolýar. Olaň garşysyna bulan 136 tane diplomady hiç tat. Bar gulluklarını barysyny alsam hiç tat. Onu biz oturan ýerimizde diýeriz. Näme bedem bu? Olan bir söwüşün esasy bölegi. Şonuň üçin biz informasiýonly görüşe başlamaly. Käbileri onu propaganda diýär, käbileri onu propaganda bolanma sen ýa-ni propagandir bu diýär. Bir gowy zat erwet sady ýa-ni günni aýdyp düşündirip propagandir bu diýär. Şonuň üçin on erwet hilsi we gowy hilsi bar. Biz şo gowy hilsi etmeli. Ine şonuň üçin gaderly vatandaşlar, men siziň hemmäňizi çagyrýan videolar paýlaşyň. Inni kommentary biz ýazyp öwrendik. Like goýup öwrendik. Haramdagy YouTube'da
şu yatmakak aytacak zadymyzy aýdyp öwrendik. Inni biz izine gitmeli. İzgide gitmeli. İnni kädim bilinli her adam informasyonly neşriyat ýaly informasyonly ýa-ni aktivist bolmaly. Biz şul häzir bolup geçýän zatlary hemme dünýä ýaratmaly. Kimde kim diýer, ine biz Türkmenistan masxara diýes. Ýok. Biz haçan Türkmenistan masxara diýes? Dym otursak, bu haramzada idiot işlerini edip bütün dünýäni güldürip ýörse, onu biz ýa-ni şu haramzadalygy Türkmenistany masxara edişine hiç zat durmadığımız bolýar, hiç zat etmediğimiz bolýar. Şonuň üçin biz tersine şu zady ýeňjek bolsaň, birinji şu zady beýan edip, şu nämedigini bilmeli. Ine men häzir haramzadany ýa-ni beýan edip, kimdigini, näme işliýär, sistemat nähili, nämeler etdi, nire bar otyr. Şu analiz edip bizim halkymyza düşündirip otyr. Onunla muğlun görüşmek ansat bolýar. Onunla bir topar adama biz galmalylar diýmek gerekkel. Onun akly ýetýän kuturdy. Ine şol informasiýon görüşüň ýa-ni esasy bölegi. Biz şonu etmeli. Menim şu videomy eger bizim ýa-ni jurnalistlerimiz görýän bolsa, Allah radaga, Akbeza paraga we beýlekiler kim özüne jurnalist diýen bolsa, goşulyň şuňa informasiýonly görüş alyp barmaly. Şuň eýýän birimi tanqid edip, wagt ýitirip, tanqid etsemiz ine men tanqid edim. Şu men tanqid etjek bolsaňyz, ýerden agşama çel durman tanqid et bolýar. Şondan näme tolk bar? Näme peýda bar? Aýdym. Maňa, size, görüşýänlere hiç biri. Näme biz wagt ýetireli? Ine Döwlet Baýhan beýlik ýanyna çykyş edip men tanqid edip. Men onu näme bir zat diýin? Bir topar yalanlar. Kirlilerini ýa-ni fantaziýa edip, men wagt ýetirmäne wagtym ýok. Gaty köp iş bar, ýa-ni boş bolma. Men şonu halkyň önüne, görüşüň önüne, bizim döwletiň önüne borjuma men ýerine ýetirmeli. Wagt ýok. Entelim günne 3-de 2-de ýatýan, dün 4-de ýatdym. 4:30-da ýetişbilem o. Şoň üçin olar ýallarda ýa-ni kimde kim maňa ine siz barada muny ýedirer, näme siz aýdanyz aýtjak gelmen şu barada. Sebäbi men öz diýen işimi anyk bilýän. Men nire barýan anyk bilýän. Maňa beýlekleriň konsultasiýasy ýa beýlekleriň dünýä garaýşy gerekkä sebäbi gatypes. Şonuň üçin biz diňe gitmeli we informasiýony görüşde biz özümizi güýçlap gitmeli. Biz haramdagy informasiýony görüşde ýeňmeli. Onun için bizim elimizdeki instrumentlarımız näme? Pistolet derek, smartfon, tablet, yani iPad, şuraya tak, kompüter. Ine şu zatları biz ulanyp şunu ýeňmeli. Ine egerde istesen sen goşky ýaz, ýüregiňden çykýan ýa-ni duýgularyny ýaz. Şol mertebe üçin, mertebemizi ruhlandyryp, ýa-ni gahrmançylygyny ruhlandyryp, halka ýüzlen ýaz, iwer hemme ýere. Aktivist çağda goýup biz paýlaşyp, bütün dünýäde paýlaşýar. Biz ýa-ni näme goýup YouTube goýarsan. Ýöne goşulyň. Menden ne? Senin şeyleri unutup, inanmarsan, sen şu bir adam şunu yıkıp bilýär. Inanın şoňa. Seredin mene diýene. Mene diýen görüşüm efektiwmi ýa efektiwmi dämi? Görüp durýarlar. Şonuň üçin siz nime bilýärmi? Siz köpman meýärler, ine mysal üçin videolarymyzy iwer Amerikan spasoslar, e-mailden, ýa-ni Facebookdan, Amerikan spasoslar diňe Türkmeninka değil, iwer Amerikan spasosdan Fransanka, Türkiýanka, Kazaklanka, şol orsiýet ýa-ni öňkü Sowet Soýuzynyň bar Amerikan spasosy orşy bilýär. Iwer şolar. Tapawdy ýok. Türkmenistanyň pasportosy bolsa iwer şonu atak edin, ýa-ni e-mailden atak edin, Facebook'una atak edin. Atak diýenim iwer şo zatlar, maglumatlar. Ine şuna informasyonu görüş diýilýär. Şoň üçin her adam bir günü
informasyonu görüşte şeyle burada etdiler köp zat. 20 sani sılkan paylaştın, etedim. 20 sani siz paylaştınız. 1 milyon adam 20 milyon paylaşık oluyor. Kim memnun? Bir gaty gitse bir 100 sani emhemeşik wa kompýuterde oturan İstanbullu. Kim ma ýene 136 sani diplomat we ýartynyň köpüräk bizimkilik sabotaj edip ýa-ni dinamit edip ýollar haramdagy. Başga hiç kim ýok. Gaty gitsen bir 500 adamam ýok. Biz 1 milyon. Biz informasyonu görüşde biz diňe daşyna şu informasyonu görüşedip şunu ýykyp bilýär. İçine girmenim. Anladın? Haramdagy ýykmaň ýollary gaty köp. Hökman protez edip ýa-ni ılgap beýtmeliler. Ýollar gaty köp. Biz saýlap effektiw ýollardan ötmeli. Şuňky günü bizde informasyonu görüş. Listowkalar, ýa-ni videolar küçük kesin TikTok edinde TikTok'tan ýerip goýarym Türkmenistana. Bir min diňe videolaryň audiolaryny alyň, audiolaryny ýereň. Ýeterli bolýar. Bizim ýüzümizde göreni hökmanlar. Şu ýaly iki tip video var. Birinji bizim halkymyz üçin, ikinji tip video bar международный halkara gurumlar üçin. Indi halkara gurumlaryň men tejibem aýdyn şolar bilen. Men olaryň köp gurlaşýan. Birinji soru, hawa. Siz şeýle diýäňiz. Han tutnama. Birinji soru. İkinji soru, ine siz diýäňiz şeýle mümkin, dogrudur. Ýöne han olur. Siz ýa-ni bir halk barda gurum berýäňiz şol edilip gelýär, dedi, öldürüp gelýär. Han olur. Öldürülen bolsa, han öldürülen adamlar görkezim. Han olur. Egerde daşynda 2 milyon baň bolsa, han olur çykan o içeride. Görkezim diýip, ýa-ni soraw ýalar. Ine men size hakykat aýdýan, biz şo ýerde effektiwne görüşjek bolsak, onu bu tarapda mitingler, protestler, Zoom, tapaw ýok, bolmaly birda. Biz şolary sylka eder seredin diýip aýdar ýa. Şonuň üçin hemme ýerde görüşmeli. Biz hemme ýerde görüşsek, haramda ýetişme diýerler ölüp galýar. Ananyňyz. Gaçyk diýär. Şu gün Türkmenistanda kimde kim adamy tutup sorasaň, men haramda öldürjek diýerler. Eýem sen onkuluk ýa onkuluk däl ýok soru. Diňe öldürjek diýerler. Biz öldürmeliler. Biz Berdi Muhammedowy tutsak etmeli. Biz bütün dünýä Türkmenistanyň gahrmanlygy, güçlügi, bütün dünýä etmedigini görkezip awray almaly. Ýitirilen awlary ýerden aldyryp almaly. Şoň üçin biz şonu tutsak etmeli. Indi men Türkmenistanyň işleyen ministrlaryň, kabinet ministrlaryň ornmatarlaryna ýüzlenýär. Emhemen başlary. Ine bizim analitik sentrymyza görä Berdi Muhammedow gaty çart wagtda ýykylýar. Eýem şoň raşyotlar bar. Siz ýykylýanyny bilýäňiz, bizden gowy. Sizin öz analitik sentryňyz bar, öz duýgularyňyz bar, görýäňiz, bizden içinde köp zat görýäňiz. Siz şoň garnaşy bolsaňyz, şu wagt hökümet döwletiň ýoly bolanyna o ýerde garnaş dogun ýok. Sebäpin jogapkärçilikli döwletiň öňünde jogap berýän adam. Siz baryňyz исполнительный organ, yerine ýetirji organ. O diýmek näme? Halkyň öňünde giýje güni hyzmat edip leppe edýän adamlar bolmaly. Siz halkyň üstünde etçeňizi ettirip gezýän adamlar bolmalylar. O prokuraturada İmambaýew işleýän, özüni hele ýaly hödürlüýär aýal başgana. O zatlar siz özüňi tutup ýokatmaly. Siz halka hyzmat edýän organ. Siz bizim alamyzda işleýäňiz. Döwletiň ýa-ni ýurdun TV gadyndan gelýän, TV baýlyklardan gelýän pulny işleýäňiz. Siz naýomny menejerler. Sen MHM bol, sen pudok ministr bol, sen Centralbank bol tapaň diýär. Wagtlaýynça alynan adam. Indi kanun boýunça haramdan size başga bir nosyon berýär-de. Nosyon diýmek başga many berýär. Ine siz men adamlarym, men näme diýdim, şonu derdim, siz men gullarym. O zatlar ýadymdan çykaryň. Olam Hudaý däl. O adam
öz wezipetiniň nämedigini düşünen ok. Ol şol prezident wezipe Niýazowyň ýanky goýun tituluny seredýär. Ýok. Nä dogry? Ine men Berdimuhammedowa düşünürýän inni. Ýoldaş Berdimuhammedow, siz meniň videolarymy görýäňiz. Siz Türkmenistanyň ýerine ýetiriji hökümetiň ýol başçysy. Siziň wezipeňiz prezident wezipesi. Ol käde döwletlerde prezident wezipesi ile, käde döwletlerde birinji ministr wezipesi ile. Ýöne on ikisiniň titulu birden. Diýmek, siz halkyň tarapyndan saýlanyp, seçilip alynan adam bolmaly. Şol wezipede giýje güni işläp halka hyzmat eder ýaly. Siziň hiç şeýle kanunyňyz ýok, halka jogap bermez ýaly. O 16, 13 ýylda, 14 ýylda gurulmady kanallar, suwlar, ýollar siziň esasy ýalňyşlygyňyz. Birinji işimiz şo bolmaly, jaýlary gerekmejek ýerde bäşetde galdyryp burup puluny ýarmak, ol siziň jenaýat işiňiz. Ýöne esasy siz ýerine ýetirýän hökümetiň ýol başçysy bolup, birinji bilen kommunikasiýa, owlaryň ýollary, Türkmenistanyň ýollaryny ýerine edil goýmaly öňküsi. Diýmek, şolary gaty çalt ýagdaýda goýmaly. İşler ýaly, adamlar kösünmez ýaly. Siz edem bolmaly. Siz öz borjuňyzy bileňiz. Men size gönaýdym. Siziň borjuňyz birinji bilen hemme Türkmenistanyň arteriýalaryny, kommunikasiýon arteriýalaryny, logistik arteriýalaryny gowy edip ýola goýmaly. Şol arteriýalar işlemese ýollar, magistrallar, ýanky köçeler, kanallar, suwlar, howlar işlemese ýurt ýok. Katastrof. Tigi katastrofa bolýar. Ine bolup geçip dur. Siz näme etdiňiz? Aýdyp zadet men kä wagt özüme sorag berýän. Siz talantly bir aýdymçy. Ýöne şu aýdymçy bolup bilmänsoň saýty sebäp bilen prezident bolmagy diýen. Siz ters ýanky manizy bolmalysyň. Siz birinji prezident bolmaly. Onsoň işten soň 24:00'dan soň 6:00'a çeldi wagtyňyz bolsa aýdyp bilersiňiz. O siziň ýanky işlemeli, köçeleri oňarmaly, kanallaryň suwlaryny, ýanky gömülýänlerini, köprüleri oňarmana direk siz aýdyp ýörsiňiz. Onsoň şoň üçin biz halk bolup gahyrmy gelýär. Şoň üçin siziň wezipeňiz birinji ýerine ýetiriji organ. Bir hekim welaýatynyň işini eden okmy dogry? Ilgap baryp şoň deregini etmelisiz. Näçe men şonu diýmek, şol alan adamyz ýalňyşypsyňyz, siziň ýalňyşyňyz. Biziňki däl. Siz goýduňyz şonu. Diýmek şoň deregini gidip işläp etmeli. Häzir olar näme diýär? Barın prezidentden soran, prezident ruhsat berse biz ýollar oňraly. Mar welaýatynyň Aşgabat Daýhan birleşiginiň Molotov 8 mart Sewet olaryň ýagdaýlary has agyr. Maňa jaň edip görgüler ağlajak bolýarlar. Hekimiň ýanyna bardylar. Hekim, welaýatyň hekimi barın prezident ruhsat bermek, şonlar ruhsat berin etjek diýär. Beýerde ýasydyň işgärini näka, ýöne halk näka, däme? Siziň ýalňyşlygyňyz ol. Birinji siz 6 aýlyk öz biznesini Ahmet Çalyk bilen durmaly. Ahmet Çalyga otpuska gidýän biz hökümetiň puluny 6 aý oňurlap bilemdik. Gurbanow bize batyş edip dur. Biz mejbur halk öňünde ýa köçeleri, ýollary, köprüleri we suw kanallary oňurmaly. Şonu düşündürüň siz. Bolmasa ola näme? Gaçyk eder ol. Biz onu tutup alar saňardanam. Erteki gün on ýanky başga döwletiň raýaty ýene siz jogap bermeli. Her oğurlanan pulu siz jogap bermeli. Ol kontraktlar bilen ýapynar eder. Ine men hiç ýerde nime demem, men prezident däl diýär. Şoň üçin 6 aýlyk şoň biznesini durduň, onu otpuska berin. Aýdym biziň skemamyz işlän ok. Biz häzir watanymyza kömek etmeli. Türkmenlere kömek etmesen, käýät men bilen ýabakly gelip meniň kellemi opark edýärler diýip aýdym. Ine ýene ministrlere gaýdyp gelelim. MHM ministri, siz şoň garnaşy bolsaňyz, siz jogapkärçiligiňiz bar. Eger siz suwutda ol garnaş diýip siziň arkaňyzy tutmaz.
Siz özüňiz jogap bermeli. Şoň üçin garnaşlyk, dogonluk ýok hökümet wezipetinde. Bellendiňmi? Çekmeli. Sebäbi sen döwlet hökümet adamy. Seniň borjun köp. Seniň borjun hiç kime bagly, saňa bagly. Şoň üçin Berdimuhammedowy tutsak etmeli. Tutsak edilen zokmy? Sabotaj etmeli. Sabotaj diýmek näme? Hiç kimi ellemem. Gıygyryp ölýänem bolsa şo Berdimuhammedow adamlara dat diýmem. Sebäbi bir adama dat diýseňiz, siziň kiçik işgäriňiz Liwapda daşawuzda ýanky ýollaşlyğa ýene biri bir zat etse adama siz jogaply. Siz sebäbi ýaşy boýunça iň ýokurkysy bolýaňyz. Siz puduňyza jogap bermeli. Karyada çağırlarsanız. Men hiç zat etmedim, men ine hiç kim tutak edemok. Siziň eliňiz ganyny, ýanky aşagdaky ganyny elden has ýokury. Şoň üçin gaty üsberiň şu zatlar. Inni MVD ministriň ýolbaşyna ýüllenýän. Sizem 18600 sany polisiýskiňiz bar. Siz ayağa kalsaňyz Berdimuhammedow zat ganmaýan. Şoň 100 sany ýanky ahranasy, 15 sany ahranasy hiç adam däl. Siz bir galyp şunu tutsak edilýäňiz. Dogrudan siziň birinji borjuňyz şol. Birinjiden birinji borjuňyz kim kanun bozýan bolsa, ine şonu siz zadержать edip, ýanky prokuratura tapşyrmaly. Prokuratura ýa güýçleri ýok. Ýöne polisiýa bar. Şoň üçin ofisiýerleriňiz ýygynaňda, grup ediňde tutsak ediň şo haramzadany. Inni ministr obrony seýlenýän, ýa-ni gorunmak ministri. Serdim. Niyazow Tilkin tehnikasy. Onuň arkasyna Jadan Hramynyň tehnikasy. Birinji bilen saňa bir medal jagaz berip, ýanky gramata berýärler, ýanky öwýärler, açyk uklarýarly. Ukladyň 2-3 ay geçdiňem seni aýrýarlar. Ýüzüňe ýanky nime geydirip, halta edip, ak edip, ondan da dykýarlar. Siz dykalar näçe? MHM ýolbaşçy garnaşy, MVD ýolbaşçy garnaşy, meclisiň ýolbaşçy ýakyn garnaşy, Konstitusiýon sudyň dwaýyn dogany, bu hemme ýere garnaşyny goýup çykdy. Siz garnaş bolanňyz. Siziň eliňizde güýçler bar, tanklar bar, zatlar bar. Gaty gorkýar. Siziň iki ýoluňyz bar. Ya şunu tutsak etmeli, ya şunu siziň basýar. Näçe basýar? Siziň günäňiz bar ýok, ol inni sorag däl. Sizi basýar. Siz akylly bolsaňyz, gatyýety bolsaňyz, ofisier sastawyny ýygnak geçirmeli. Öz hakyky güýçlüğinizi kesitlemeli. Sebäbi siz Türkmenistanyň iň güýçlüden güýçlü. Siz isleýän adama Türkmenistanyň içinde prezident bolsun, MHM bolsun, ministr etdirbilýän aýdamdy. Bir telefon etseňiz, güýçler gelýär, ahala, hemmesi öňüňizde edil, ýani stroýa durýar. MHM-de, polisiýa, Berdimuhammedow. Şoň üçin siz şol öz agramyňyzy bilip durun. Şol agramyňyz baqa, imsim oturup, sizi oğudan depe 2 ay alman dykýarlar. Ananyň. Men sizi gorkudamok. Bu logik zatlar. Başgaça bolmanyň haky ýokmy? Sizem ýerine bolanmasaňyz, sizem şey derdiňiz. Sebäbi opozisiýa ýeňip barýar, muny ip barýar. Buny daşdöwrüň goramasa bolmaýar. Daşdöwrü kim? Ministr MVD, MHM, goranmak ministri. Şoň üçin şol adamlary dogonundan gowy öz garnaşyny goýmasa alaçy ýok. Egerde sizi ýöne goýberse, siz gurulýarsyňyz, siz basmaly. Ol bir şert. Diktatorun şu şertler şeýle. Şoň üçin wagtyňyz bar. Häzir gijeňli işleň. Birinjiden halkyňyzy, halkyňyza adalat berersiňiz. İkinji adalatlygyň siz edersiňiz şu adalatlygy. Üçüncem öz janyňyzy, maşgalaňyzy gorarsyňyz. Dördüncem bütün halkyň geljegini kesitlersiňiz. Türkmenistanyň taryhyna girersiňiz. Türkmenistanyň gerowy diýip ýerersiňiz. Şoň üçin pikir edin gowy. Men aýdýan zatlarma, erteki gün siziň ykbalyňyz şol. Inni beýleki pudoklaryň ministrlaryň ýolbaşçylaryna ýüllenýän pudoklary işletmeli durmalar, haramda bar ýok, tapagy ýok, işletmeli. Ýöne siziň eliňizden köp zat gelenok.
Size näme gerek şuraya? Kabinet ministrinin yol boştu. Gitmeyen adam bilmeýär. Näme gerek? Siz mecbur, size hiç bir soru yok. Yönü elinizde işleyen adamlara vaktini aylık verip durun, kömek edip durun elinizden. Ondan biri manifestasiya çıkacak olsa, gollan, kömek edin. Şol çıkan adamlar sizin geleceğiniz, sizin çağrınız geleceği, Türkmenistan'ın azatlığı, gelecek adaletlikleri çöl yaşamak. Şunun için eğer bir şey dörütte, men näme diýen, biz eýem ýeňip başladyk. Gaty ýeňip başladyk. Dedim içinde 2 milyon aktif diyen adam, daşında 2,5 milyon aktif adam. Inni goý diýeli ýollar açdy, şu adamlar giýýär. Şu adamlar azatlygy görüp, ýaşap, girip içinde ol 3 tane orta information gokur diýen. Ýok. Şol haramlygy öňüne gelse de gorkmaz onlar. Olaryň hiç näme gorkanyk. Inni berdim, Hamedow gorkýar. Kabinetama ministra barına serin yüzüne gorkyandır. Ona yüzü padoş. O varda aydılyan zatlar, halkın her bir adamı aydan zatları entek bütün Türkmenin tarihine, Orsun tarihine, bütün dünyanın tarihine bulayan adam yoktu. Binamız vicdansız. Adamlar eskermeyen, yalançı, maşennik, idiot. Entek yoktu. Türkmenin bahtı ulur. Şu ýaly baktan bizde bar. Şunun için gadyrly vatandaşlar, sizi ýene bir çağırýan informasiýony görüşe goşulun. Bize her adam gerek. Her adam. Elinde smartfonun var mı? Sen eýem boýboý soldat informasiýony. Näme paylaş, Türkmenistanyň içi daşy tapawut ýok. Hemme paylaş. Şu birini tanıyan bolsun iýer. Yeni bir zat smartfonun bolmasa, ýöne smartfonun bolsa da Türkmenleri tapşoýardy. Ýanynda ýaşayanlar hökman gürleş. Düşündir ýagdaýy. Gürleşek bol. Şonuň kellelerini aşşak bolsa, olar ýa kompleksde gidip ýör. Olar şöýde ýatyr, YouTube'un ýanky znaçowyny görende öýüne ılgap informasyony barýa diýip şolar ýaly gorkup otyrlar. Düşündirmi şolary? Siz häzir Türkmenistanyna däl. Siz häzir Türkiýede gelip ýörsiňiz. Bolmasa olar 3-nji etajda ýaşap Türkiýede aşak diňe Türkiýe çörek almana düşýärler de ýa-ni ýene de gelip öz tamyny Türkmenistanda ýa stresde ýaşap ýörler. Düşündirin. Siz hem adatlıkta, siz hem YouTube görüp bilýäňiz. Ynanyň bilmeýärim hiç kim. Siz onsoň emhemeşlikler şeýle bir akylly adam diýip görýäňiz. Ynanyň. Olar bir iýdawaly adamlar, korrupsioner adamlar, olar bir öňe gidiji ýa bir analitik sentr ýa bir güýçli informasiýa ulgamlaryna güýçli adamlar diýip. Gaty şu adamlar. Bir güýçlükne garşy görüşýär. Bir de garşy görüşýärler. Men görýän. Bir çağırın, bir oýnary bolýar, bir sedýän ol janyň ene. Saňa garşy bir güýçli bir komite çykýar, bar görüşýär. Bir has pesip janyň ene. Şo MHM ýa-ni döwlet gorumak gullugyna da urun ýok da, şoňa janyň ene. Haçam şol. Şunun Türkmenistanyň içinden oglap gidilýän zady, ýa-ni türkler, Eýranlar, Awganistanlar, bular habarar ýok. Şol ýaly gowşup. Şol ýaly köp habalar bar Türkmenistanda. Men geljek çykyşlarymda aýdam. Size ýoş-ýoşdan aýdyp başlaýan, köp habalar gelýär Türkmenistandan. Türkmenistanyň içi doýdy pol. Inni içindekiler doğru düşdüler. Daşyndan kömek gelmedi. Biz özümiz kalmaly. Olar doğru düşündiler. Şonuň üçin içinde görýän bizim vatandaşlar судьба diýerde. Ine şu men şu ýerde, men şu ýerde görüşýän. Şu sen Türkmenistanda mı? Sen Türkmenistanda görüşýän. Sen meniň üçin görüşýän, sen onuň üçin görüşýän, sen öz üçin görüşýän. Görüşü öwrenmeli. Şunem ýertirem demokratiýa bolsa da görüşü öwren. Ine seredin. Men OBS'de çykyş etjek boldum, ruhsat bermediler, gorkup. Haly berip zat etip bolar bambid etdiler.
Ene näil bular basyp başladym Warşawany 20 yaşda bana yemen ede başladım sonra. Ama yemeler erken men hukugum boldy. Men şulary men hukugumy nähil ýerine alýanyny görýän. Hal ýok. Öwrünim. Ine demokratiya ölçüyorum. Fransa'da men bir yıl bolandan soň eýen birini suwda berdim. Uttum. Suwda barmakam ağlap geldi. Ulu ýol bolşy. Öwrenim. Öz hukukumuzy gorap öwrenim. O ýol bolşy prezident bolanna näme? O size hyzmat etmeli. Ine şoň üçin alın. Prokuraturaň işler size hyzmat etmeli. Ol özüni porhan ýaly tutup. Arda ýazyň beýleki prokuror arda ýazyň üstünden. Öňüňe ylgak gelmedi men zat bilmedim. Oturma. Sizin elinizde hemme zat bar. Kanunlar. Siz ulanmadan soň ýyllap indi şo kanunlar unutulup gidildi. Sebebi prokuratura gördü. Ýanky neme de gördü? Hiç on tapawuly ýok. Adamlar öz kanunlaryny alanyk hil edýär. Şonuň üçin gadyrly watandaşlar biz men ýagdaýymyzda düşünýän 30 ýyllap bizim jemgyýetimizi üllürüp ýanky bilim tarapdan, ösüş tarapdan, ýanky duýgular tarapdan, agyýylyk tarapdan, hemme tarapdan bizi ýykdylar. Indi biz indi galyp oturýarys. Ýadyňyzdamy? Öň İstanbulda bir 50 adam miýzinde çykýardy, wury diýip, galanaram ýanky iksany dissidenti dinläp, ýanky toporolyp oturýardylar şu ýanky. O beýleki giýjelerine oturýarlar. Zat ýokdy. Ne politiski meýdança bardy, ne neme bardy. Indi hemme, indi sedim. Mälik o Elisadan çykyş edýär. Başga biri o Moskwadan, başga biri Amerikadan gitdinmi ýaýrady. Türkmen bar ýeri görüş bolmaly. Adalatlyk üçin. Sebebi biz töwüşdi. Sen Indiýada bol, sen Ýaponiýada bol, sen Fransada bol, New Yorkda bizim barymyz görüşmeli. Onu haramdagy öz goşunlary bilen hiç sada ýetişmez. Yani şeýle utulýar görüşler. On diňe ýanky İstanbul görüşmeler, hemmeler görüşmeli. Bir ýerde biri oturyp pikir etse, men çykyp bilemok, muny edip bilemok, sylka paýlaşyp bilemok. Men bir hat ýazaýyn senatora. Ya Amerikada oturup senatora hat ýazyň şeýle düşünjem. Hiç kim bilen ony. Ýöne eýem ol bir ýürüş. Eýem o senator alýar, muny belläp ýanky gerek bolan adýala ýaşaýar. O ýerde beýle hatlar ýygnanyp, eýem bir topar hatlar ýüşüp bir münýene dürýär. Onu ýeti Raşid Meredow agzyny doldurup baranna ýanky konstitusiýany çykaryp, ine bizde iň demokratik konstitusiýa hemmesi şu ýazylan ýaly içinde diýse, ýüzüne basyp aýdýarlar. Gözüne gelmep şo haty. Oturma. Taýak bilen urulan okmy? Ýumruk bilen ur. Ýumruk bilen urulan okmy? Daşatyk kal. Oturma. Bolunny, çökübillik. Sawur bolup arnamy saklanjak bolup oturubillik. Öz-özünden düzelmeýär. Diňe turup şu haram olyny aýyrmaly. Başga alaçy ýok. Gadyrly watandaşlar, ine şu bilen men häzir bir soraňyza da jogap berýin, bolmasa bagışlansaňyz. Sizin wagtyňyzy aljak ýa bolýan köp. Ine bizim ýanky çatda aýtdym men çykyş etmäkem 30 ming öňünden. Soraňyz bolsa ine berin men häzir çykyş etjek diýip. Ine bir ýazypdy çatda. Что-то хотел узнать о вероятности открытия рейсов Turkish Airlines в небе, как обещал Аркадак министру иностранных дел Турции. Получается, границы будут открывать. Второй момент, каким образом туркмены за рубежом могут сплоченно начать писать жалобы в посольство своих стран касательно нежелания продления нам паспортов. Паспорта вам не продлевают, потому что вы сидите. Вы пошли в посольство, вам отказали, и вы убились. Надо вставать и бороться. Как это так паспорт не продлили? Писать во все посольства. Первое, Göçedara. Написать заявление. Я такой-такой-то, столько-то лет в Турции работаю. Стараюсь каждый полгода писать заявление. Меня в туркменском посольстве
Сроки, значит, продлевают, говорят, завтраками кормят. Я не хочу быть нелегально. Помогите мне, пожалуйста. Когда вы так говорите, вас не возьмут, не депортируют. Наоборот, если вас задержат, вы скажете, вот я заявление сама написала. Это является доказательством, что вы законопослушный человек. Поэтому паспорта только от нас зависят. Надо каждому писать заявление Гюрчедара. Надо писать заявление посольству Туркменистана. Надо эти все заявления, копии брать и отдавать правозащитным организациям. Эти правозащитные организации будут заниматься. Мы занимались этим, но вы не шевелились, мы пока отложили эту акцию. Мы когда начинали, мы очень жестко взялись за это. Но трое наших партнеров выступило, людей переубедили, потом сами начали это делать. Ну, в общем, поэтому, когда мы что-то говорим ДВТ, да, оно продумает все. Все согласно закону мы двигаемся. Внимательно изучайте, внимательно смотрите, включайтесь в акцию. Потому что это надо делать массой. Сейчас уже вы должны делать индивидуально. Массу уже делать времени нету. Относительно границ. Еще раз вам говорю, никогда не верьте Бердмухамеду. Каждый день, с утра до вечера, если Аллах дает этот день, с утра до вечера он выступает и обманывает. Каждый день. Ему обманут турецкого посла, турецкое правительство, российское правительство. Он не представляет туда. Он это как бы естественно считает. Потому что он мошенник. Смотрите, Россию он кинул на газе. Узбекистан кинул. Казахстан кинул. Турков 5 раз кинул на ООН. Обещал поддержать, не поддержал. Сейчас с турками братается, и в это же время он с Россией делает контракт. Турция борется с Азербайджаном, он через Иран поставляет оружие с помощью России. То есть он всегда так делает. Поэтому этот человек не только для страны, но и на международной арене он мошенник. Поэтому мы пока его не уберем, мы будем в опасности. И государство, и мы сами. Поэтому от него, ну, вот нигде никакой пользы нет. Он это знает. Он не управляет страной. Он, как вам сказать, реагирует на какие-то вопросы. Страной управляют коррупционеры и вот эти двое Жадан и Храмов. Все. Поэтому верить ему, что он откроет, нет. Но мы можем открыть эти дороги. Только наша активность. Поверьте, если мы соберемся в аэропорту, пойдем туда все, хотя бы 10 тысяч человек, для тех, которые хотят уехать 3 тысячи человек, дороги откроются навсегда. Мы не делаем этого. Я работаю, у меня дети, у меня мама больная, я, знаете, не могу, я не хочу свое лицо показывать. Миллион причин непонятных. Они уже не работают. Вот посмотрите, позавчера я выступал с девушкой Зарина. Она прожила ад, пришла, все рассказала. У нее что, дома семьи нету? У многих активистов что, дома семьи нету? Или ваша семья – это семья, у нас нет семьи? Есть. Но мы знаем, как с ними бороться. Не дай бог кого-нибудь тронут. Мы сидеть не будем. Они это прекрасно знают. Поэтому я думаю, что это неуважительная причина. Следующий вопрос. Мурат Клыч, если возможно, ваши прямые эфиры нужно ставить в ТикТоке. Пусть там тоже смотрят, там очень много наших земляков. Согласен, я не могу и здесь, и в Инстаграм, и в Фейсбук, и ТикТок, и письма писать, и встречаться с людьми, и выступать, и готовить видеосюжеты в разных форматах. Очень сложно, поймите. У меня кроме этого есть работа с ДВТ. То есть я должен... Сейчас мы вот, например, готовим команду. Мы готовим команду, честно говоря, это будущие руководители. Будущие руководители, которых мы сейчас готовим. По экономическим вопросам будем готовить. По политические вопросы, социальные вопросы. Будем им объяснять, проводить занятия с ними. Готовить потихонечку команду. Для чего? Чтобы у них понятие было. Завтра они где-то будут работать или представлять ДВТ, они должны быть компетентны. Неважно, какой у него сегодня уровень, он должен развиваться. Поэтому у нас очень много работы, поверьте, мы не успеваем просто. Вот наш один земляк ко мне подошел, позвонил и сказал, могу ли я это сделать,
ваши видео, значит, делить и в ТикТок ставить. Я ему сказал, конечно, какие проблемы. Он делает, сам открыл ТикТок, сам делает, сам все, молодец. Вот только спасибо могу ему сказать и очень сильно благодарен. Не потому, что он ДВТ проставляет, нет, он что-то делает для победы. Потому что эта победа не ДВТ, это победа наша. Даже если ДВТ победит, это не победа ДВТ, это победа нашего народа. Мы 30 лет ждем его, поверьте. Еще один вопрос. Мурат, менің пікірімше, хемме партияның башқа бір тияда ат білен бір ере жемлештіріп, қошылса, ол ДВТ де болмалар, Түркменстан халқының мен şu zatlar okatım elen ok, yani Freeman. Qatı da format koyan. Biz hemmemiz bir dağda yani giyirip, stroy yüre, yani galsuklar takıp yürümeli. O zatlar yok dünyada. O zatlar ömüm yok dünyada. Bizim ömkü dünya arayışımız ol. Her kim öz yerine görüşen yağdayınlar. Sen niyeden tarpiyada, niyeden raketa, niyeden ok geliyen bilem ok. Haramdan olsam. Hem yerden yak dur. Özüm sinxronlu derler, без гармонии, без порядочно. Горun bilmerdim. Neyse biz şu tekniklerini ulunmalı. Bizim Türk milletimiz bir yerde değil, hemme yerde dünya. Saat poyuzları türlü, olar integrasiyası türlü, dünya karışları, hemme de türlü. Neyse biz şunu ulunmalı. Yine biz yani öňe çıkıp hemmemiz birleşip bir tane nimen saylap onun götüne düşüp yani şu diýsem edip goýaly şol atdy. Biz görüşeli. Sebebi olum gowy efektiwni variant. Ýöne biz şonu edenine 1 kilometr gider. Yine 3 gözek şular birleşik bolup pytrak gitdiler. Bir-birini görülen oklar. Söwüş. Sebebi bolmajaklardy bolurjak bolup Talk yok, vakit yitirmeliler. Biz görüşte birleşmeli. Yankı değişmeyeli. Yine Harmurat ya Iklimov isen yok mu? Kurbanı filan bir hatada görüşmeli. Yine bizim çağımızda olunur ve Harmurat dinleyenler katı dinlesin. Yine şomuz söylen biz bağlanışık şomlen. Sebebi bizim işten dağıdımız o anada ya. Anlarda işten dağıdı bir yerde ya. Ahir bir bağlanışık var da. Yeterlik değil mi? Yeterlik. Bundan beter näme? Şoň üçin biz bahana verlemeli. Biz ine birleşmeli, bir Türk DVT'ni yapmaly. Siz DVT diýmän, bir topar bir bolmajak zatlar. Men DVT diýeň, men ya başga zat diýeň. Eger men görüşen bolsam, goşulyň. TGH diýsin ya beýlek diýsin, görüşen bolsa biz goşulur şoňa. Goşulyň isleýän adamy goşulýan adamlar bolsa goşulyň. Ine haýsy uru ýa-ni sizin pikiriňizçe dogrurak bolsa goşulyň şoňa. Haýsy urda gidýäni. Ine şunu ýa goşulur. Sebäbi hemmesi bir gurumy açsak, birine yarar, birine yaramaz. Ýene de biz ýa-ni garmoniýa tapmaz. Biz garmoniýa nerede tapmaly? Haçanla biz içine barınmaly. Biz demokratiýanyň prinsiplary ortaga goýanmaly, ine şunu da garmoniýa. Ine onun üçin ne? Yani bir çiprak seridir, bir sağrak seridir, tapawul yok. Ýöne umumy şu prinsipe ve ideýasına demokratiýa garmoniýa gerek. Sebebi ine şonu etmesek biz öňe gidilmez. Ine şu ýerde biz birleşmeli. Häzir daşynma sen granitsa nimeň wa tapawulyň wa wagt tapawulyň wa adamlar. Ine bizim adminimiz bilen men aramda 7 saat tapawut var. Käwagt 9 saat tapawut var. İşlemek kıyım bolýar, anladın? Yani men işleyen wagtym ol ýatyr. Ol turun wagty men ýatyr. Şanmy? Tapawut. Şoň üçin biz häzir şu maksimal organizat etbilýänçäk etmeli, ondan beter özümiz gynamalarla ümit etmeli. Şu ýaly soru. Akıllı adamlar özü birleşýär. Şunu men ýürüýte ýazdım, biri ftru gytyr diýip ýazypdyr. Gaty düýüp aýdypdy şunu. Akıllı adamlar özleri birleşýär. Şoň üçin kimiň akly gaty öňe giden bolsa, ol iýdigi de sezdiýär.
öz birleşýär. Öz bilýär etjek zadyny. Özü bilýär nirä gitmeligini. Ýöne ýollaşyna derdi, şu adam şu tarap bar, menim oşun ýer. Wagtlaýynça tapawut ýok, ýa ömürlük oň öz işi. Şonuň üçin men her wagtda dewlet aktivistlerine diýen. Şu gün sen şu ýerdemi? Biziň bilen bol işle. Şu gün bize ýani soragyň bolsa ber, biz sana jogap bereli. Egerde sen biziň planlarymyzy ýa ideýalarymyzy ýa pikirlerimizi bizi ýaly garamasaň, onun argumentlerini aýt. Egerde biz ýalňyşan bolsak, biz düzeliriz. Bizem ideýalyny däl. Bize de ýalňyşlar köp. Ýöne biz düzelýärse ýene de öňe gidýär. Ýöne gaty görmeşek, ýani men seň burnuň halamak, men seň gözüň halamak, men seň aýdyşyň halamak, o zatlar bir çağırma zatlar. Biz pikir alışmaly. Ine şu pikirler görüşmeli. Bizim ýani jyntymyz görüşmeliler. Şonuň üçin jynta düşmeliler. Ine şunuň bilen men öz açyk efir muhtaryan, gadyrly watandaşlar, men size giýjeňiz rahat bolsun diýip arzu edýän we uýkendiňiz şowry geçsin diýip size arzu edýän. Netip bolsa diktatorym ýeňir, biz 4,5 milyon onu ýekejüdi. Şonuň üçin biziň ýeňjegimiz ol öňlenmeli. Sag bolun, inlik duşuklara çelli. Görüşürüz inşallah.